بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الذين كانوا بتمسك شريعته صالحين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. صدق الله العظيم. Sizin aradanın başından tutup gelen aradalarınız, eden hayru hasanatlarınız, sadakatlarınız, hatm-ı Kur'anlarınız Allah dergahında kabul olsun. Duadan son şu okuyan ayamızın mefhumi manası, Peygamber aleyhisselamdan, halifelerden sonra, ashablardan sonra, selef-i salihlerden sonra Peygamber aleyhisselamın gavi ümmeti olup geçen adamlardan son bir guruh adamlar dörer, şolar namazlarını zayık ederler deyiptir. Namazlarını zayık ederler dediğinden menzuri namazlarını terk ederler. Okuyumorla ya da birini okuysa birini okuymani, ya okuyata da mescide gelmeni, ya da mescide gelip okuysa da dükkanların ağzına, meclislerde, üşmelenlerde halkı yamallap, puzulluk edip, gıybat edip, halkın yedinden kep gezdirip okuyan namazlarını zayık eder diye. Şu forma adamlar şol okuyan namazının sevabını goya suwa dökönýanaktır. Hudaý Taala biz insanları halk edipdir azmayışdan çürüyüm cemaat. İnnel insane mubtelen beyne en yutiya Allah Taala ve beyne en ye'siyehu diye. İnsanlar azmayıştadır, sinavdadır. Aya adamlar Hudaý Taala'nın etdiyen işini etýämi ya etmediyen haram eden işini etýämi? Şu ikisinin arasında azmayışta diye. Hudaý Taala bizden hiç bir zat hantamadı. Eger yerin yüzündäki insanlaryň hemmesi maňlaýyny tejde goýup da Hudaý diýip gözlerinden garly ýaşyny dökeni berene Hudaýa takdir ýok. Ýok. Namazyny okuýmanna kullun hemmeti na'udhu billah kafir olup geçeni bilenne Hudaý Taala'ga hiç eteri yok bu da. Ýöne Hudaý Taala fakat bizi sinemadan çürüyüm yaradıptır. Bir gayrat edeýin şol sinewdan üstün çykjak bolaýyn. Yani Hudaý Taala'nın emreden zadyny, Kur'an'ı halal eden zadyny, Peygamber aleyhisselamın sünnetini ve Peygamber aleyhisselamın tutan ýoly beren bolup da şu azmayışdan üstün çıkacak bolaýyn. Hudaý Taala'ga iman getirmeklikden soň kıyamet gününde evvelki sual biz insanlardan namaz diye cemaat. Eger biz şu namazdan geçip bilsek, onu başka emellerimizden geçip bilýär. Emma şu namazdan geçip bilmesek, şu namazda bizim hırımızdan tutulsa o dünyada, onu bizim başka eden emellerimizde puç olacak. Şu namaz Kur'an'ın içinde onlarca yerde geliptir. Namazınızı okuyun deyip. Hudaý Taala Kur'an'ın içinde her bir haram ya halal bolan zady bir mertebe ya iki mertebe aydan bolsa, emma şu namaz diýilýän zady Hudaý Taala Kur'an'ın içinde aşkar bolup duran yeri 33-34 yerde Hudaý Taala namazyňyzy okuýun diýip aýtdy. Emma onun nekan hatta 90 yerde Hudaý Taala namazy eşare edip namazyňyzy
okuyun diýip aýtýar diye. Näme diýip namazy kän aýdypdyr. Näme diýip namazy kän getiripdir diýip de Peygamber aleyhissalamdan sual edilenlerine şonu Peygamber aleyhissalam aýtýar, haýsy bir adam öz gawurýan zady bolsa şonu dilinden düşürýän nädir diye. Mudam şol gawurýan zady dilin nedir diye. Hudaý Taala da öz bendelerine namaz gawurýar diye. Şoňa gora Kur'anyň içinde näçe murat şu namaza gaýym bolun, namazyňyzy okuýun, namaza dogry duruň diýip Hudaý Taala hökmedip getiripdir diye. Pes namaz awwalky paýamyz boldy. Hudaý Taalaga iman getirmekligimizden soňra. Hudaý Taalaga getirmekligimizden soňra kıyamet gününde awwalin sual edilinjek zat bizden namaz cemaat. Eger şol namazdan dogry geçip bilsek, namazymyz dogry ýerine ýetirip bilen bolsak, inşallah mustaqiman cennete barjaklygymyza şek göterdi dedik görmeň. Peygamber aleyhissalam azbefki şu namazyň ähemmiyeti köp bolansoň we Hudaý Taala da näçe murat Kur'anyň içinde şu namazyňyza gaýym bolun, namazyňyzy okuýun diýip Kur'anyň içinde peýder getirenseň, Peygamber aleyhissalam näme diýär? Tarikus salat mel'unun fit Tevrati vel İncili vel Zaburi vel Furqan diýär. Namazyny terk etýän adam mel'undur diýär. Mel'un nidigi ismi mef'ul mollalahu üçin ýandyr. Lagnatlanan diýdigi. Hudaý Taalanyň lagnaty siňen adam diýdigi. Tevrat, İncil, Zabur, Kur'an 4 tane muhim asmani kitabımız var bizim. Şol 4 tane asmani kitabın 4'üsünün de içinde şu porum Hudaý Taalanyň lagnaty siňen adam namazyny terk etýän adamdyr diýip Peygamber aleyhissalam aýtdy. We ýene bir ýerde Peygamber aleyhissalam aýtdy, inne beyner rajuli weş-şirk terkes salat. Musulman bilen Hudaý Taalaga şirk getirýän adamlarynyň arasynyň farky namazdyr diýipdir. Bir adam kastan namazyny terk etse, ýa kastan namazyny okuýmasa, goýa Hudaý Taalaga şirk getiren adam ýanykdyr diýipdir. Nauzu billah. Inne şu matdam bizim köplenç aramyzda ba, wagtymyz ba, udurumyz da ýok. Hiç güne bahanamız yok. Şol halatda da azan çekilip duka, namaz okuýmaly wagty bolup duka, tofoyn alypdy. Ya şoňa meňdeş bir bazylar, ya dukanlaryň agdyny üýüşip oturýarlar. Emma namazdan habar yok. Kastan namazy terk etmek goýa Hudaý Taalaga şirk getirip, Hudaý Taala ýeke däldir. Hudaý Taala ýürekden inanmaýan adam hökmüne diýipdir. Nauzu billah, bir adam yürekden Hudaý Taalaga inanmasa, oň jaý cehennemdir cemaat. Hekayet edilinipdir, bir gün bir adam sehrada düzde çölle musafiret edip ýörüp barýan, şoň gapdalyndan şeytan bir adam suratynda bolup gelýär. Yankı baryan adama yoldaş bolup gitýär şeytan. Yankı baryan adam şeytan bilen yoldaş bolup barýar, emma oň şeytanlygyny bilenak, o da bir adam suratynda bolup barýar şeytan. Erti namazyň wagty geldi, yankı adam namazyny okuýmady diýe. Öýle namazyň wagty geldi, namazyny okuýmady diýe. İkindi namazyň wagty geldi, akşam namazyň wagty geldi, ýatsy namazyň wagty geldi. Emma yankı adam namazyny okuýmady diýe. Şu bir hekayet cemaat gawgulagam. Giýje barýan ýollarynda bula ýadap ýatmaly boldular. Oku wagt boldy. Şonda yankı adam ýatanna yankı ýoldaşy şol adamdan fasylasyny açýarken näçe metr beýrekde ol adamdan ýatýar. Om yankı namazyny okuýmadyk adam, ey Rafiq, ey dost, sen näme menden araň açýan?
şuma teçelli memren yoldaş bolup gelýän. Emma yatmaly bolamyzda sen bir näçe metr menden fasylaňy açyp daşda yatýan. Bir näme etdiň bolýa diýip aýtdy. Şonu şeytan aýtýar şol adama, mena adam suratynda sana yoldaş bolup gelýän, men adam dä, men şeytan diýe. Men Allah Teala'ga birce tap günahkar boldum. Şonu Hudaý Teala meni cennetten çıkarıp yerin yüzüne dıngdı diye. Bir şeytanın aňrysy Azazil'e bular perişteleň içinde gelip biren ferişteleň biri. Emma ferişteleň jinsy nurdan bolsa, bir Azazil jılların şeytanların aňrysy şeytanın kökü bu otdan. Hudaý Teala adamı halk edenden sonra adamı Hudaý Teala 4 zatdan halk etdi. Bunu aýdyp dursak hemmesini wagtymyz kan aljak. Ýöne adamı halk edenden sonra cennetin içindäki perişteleň hemmesine Hudaý Teala emretdi. Men bir adamı halk etdim. Yerin yüzünde özüme bir halifany halk etdim. Siz şol yerin yüzündäki halk eden halifama, palçıkdan halk eden adamma, döreden adamma secde edin. Secdeyi ibadet değil, bir namazda etýän secdämi maňlaýymyz yere goýýar, bir Hudaýa ibadet edip secdeyi ibadet diýip aýdylýar. Emma Hudaý Teala'nın şol adama siz ferişteler secde edin diýip aýtýany secdeyi inhina diýe. Secde-i inhina diýdigi hormat üçin, syýla üçin, şol Hudaý Teala'nın halk eden adamsyny hormatlamaklyk üçin baş eňmeklige secde-i inhina diýer. Perişteleň hemmesi Hudaý Teala'nın halk eden adamsyna baş eňdi, secde etdi diýe. Emma şol şeytan secde etmekdi diýe. Baş eňmekdi diýe. Adamlaryň hemmeti, bağışlan perişteleň hemmeti Hudaý Teala'nın halk eden adamsyna secde edip de Allahu Ekber diýip gallylar oturdular diye. Emma şeytan dikdu heni secde gitmeýän diye. Şonu Hudaý Teala şeytan secde gitmedi, tuğlagyna diýip bir tuğy Hudaý Teala şoň şeytanyň boynuny jarkylladyp oklatdy diye. Başga secde eden perişteler şeytanyň boynuna düşen tuğlagynatdan wahşet edip Hudaý Teala'nın gazabından gorkup yamaşgadan ýene bir secde gitdiler diye. Evvelki edilýän secde wajyp, ikinji secde edafa secde jemaat. Hulasa sözümüzi kıysaltsak, şeytan aýtýar Hudaý Teala adama secde et diýende men secde etmedim. Hudaý Teala meni lagnatlap, meni gazaplap cennetten çıkaryp gawdy. Men eden günäm şol diýe. Emma sen insan Hudaý Teala namazy buyurdy. Günne 5 wagt şol namazy okuýun diýip boynuňyza farz etdi. Emma siz bir günüň içinde, sen bir günüň içinde 5 mertebe Hudaý Teala'ga asy boldun diýdi. Hudaý Teala'ga günahkar boldun diýdi. Hudaý Teala sana erti namaz farz etdi okuy diýip okuýmadyň, öýläni okuýmadyň, ikinliğini akşam ýatdyň okuýmadyň. Sen 5 sap Hudaý Teala'ga bir günüň içinde asy günahkar boldun. Sen sebepli, Hudaý Teala sana iýindirjek gazap sebepli, men Hudaý Teala'nın iýindirjek gazabyna duçar bolamaýyn diýip senden aram açyp ýatýan diýe şeytan. Şeytan namazyn okuýmayan adamdan gaçdy diýe. Hudaý Teala sana gazap iýindirse, sana iýinjek gazaba men de duçar bolamaýyn diýip aram açýan diýip adama jogap berdi diýe jemaat. Tarık-ı salattan namazını okuýmayan adamdan hatta şeytan nagda afdal bolupdy gözde. Yine rivayet edilipdirler. Peygamber aleyhisselamdan rivayet men tehawene bis salati ma'al cemaati aqabahu Allahu Teala bi 12 beliyetin 3 fi'd dunya ve 3 'inda'l mevt ve 3 fi'l kabr ve 3 yevmel kıyame.
Haýsy bir adam namazyny ýeňil tutsa, haýsy bir adam namazyna ähemmiyet goýmasa, haýsy bir adam namazyny okuýmasa, Hudaý Taala şol adamga 12 belany duçar eder diýipdir. Şol 12 belanyň Hudaý Taala 3'üsini şu dünýede berjek diýe. Şu dünýede şol namazyny okuýmayan adamyň boyunna geljek bela näme jemaat? Evvelkisi yerfa'ullahu el berekete min kesbihi. Hudaý Taala şol namazyny okuýmayan adamyň kesbinden bereketi götürür diýipdir. Her porum eksede, her porum orsada, her porum maşylaryny işledip pul getirse de, goýunundan sığırından malından her porum işläp de pulun jübä salsa da, Hudaý Taala şol pulun bereketini bildirmez diýipdir. Dänäni olar arar şalyny, olar arar pamygy, ýygar alar emme şondan hasyl bolýan pulun bereketini bilmez, nirakda gonu bilmez diýipdir. Kesbinden Hudaý Taala bereketi götürjek. Şu dünýede berjek belalarynyň evvelkisi şol. İkilenjisi yunza'u minhu nurus salihin. Şol adamyň ýüzünden gözünden salih adamlaryň Hudaý Taalaga dogry durup da Hudaýym bardyr, peýgamberim bardyr diýip de haramy haram bilip Kur'anyň halal eden zadyny halal bilip gelip ýany salih adamlaryň ýüzünde bir nur bar. Tarikus salat, namazyny terk etýän adamyň, namazyny okuýmayan adamyň ýüzünden şol nur da aýyrlar diýipdir. Bir de ikilenji bel dünýede sataş. Üçülenji bela şu dünýede namazyny okuýmayan tarikus salat adamy Hudaý Taalanyň berjek belasy mebğudan fi kulubil mu'minin. Mu'min adam, musulman adam, namazhan adam her haçan şol namazyny okuýmany gedip ýören bir dewleti görenne ay bu Hudaý urmuş da gedip ýörek diýip ýürekine şonu bir teleke görür diýipdir. Adamlaryň ýüreginde şol adam teleke bolar diýipdir. Hudaý Taala şol adamy milletin gözüne teleke kökejek. Şu 3 belany Hudaý Taala namazyny okuýmayan adama şu dünýede kökeder diýipdir. Emma ýene 3 afeti, 3 belany namaz okuýmayan adama Hudaý Taala jany çykjak bolup duran halatyna, öljek bolup duran halatyna ýene 3 afet şoňa kökeder diýipdir. Evvelkisi yuqbadu ruhuhu atshanun walaw shariba ma'al anhari. Şol adamyň jany çykjak bolup duran halatyna gaty suwsar diýipdir. Adam öljek bolup duran halatyna suwsayan bolmaly. Şol halatda şeytan eline bir jan suwar gelip imanyň ber, Hudaý ýok, peýgamber ýok diýdi aýt, men şu bir jan sawjak suw saňa bereýin diýip aýdar diýe. Şeytan şonu imansyz geçirjek bolup talaş eder diye. Hatta Peygamber aleyhisselam bir gün şeytana tataşya, ey mel'un, men sen bir öýüňe baryp da sen öýüňde näme madygyny bir bilsem gawy boljakmyşdyk diye. Şonda şeytan Peygamber aleyhisselam aýtdy, ay görersiň bir gün diye. Äkitme ya Peygamber aleyhisselam. Emma Peygamber aleyhisselam öýde aýlanyp bilen halatyna bir gün şeytanyň öýüne duçar bolýar. Şeytanyň öýüni görge. Görse şeytanyň öýünde 3 zat bar, başga zat ýok diye. Evvelki bir tayak, ikilenjisi bir ýyrtyk ýorgon, ortasy ýyrtyk ýorgon, üçülenjisi bir jam suw diye. Peygamber aleyhisselam şeytana aýtdy, ey mel'un, öýüň kökelmeseňde ýöne men sen öýüň tapdym, öýüň gördüm diye. Şonu şeytan aýtdy, sen men öýüm görem bolsaň, men öýümde bir alamaty aýt, men ananar ýanak diye. Şonu Peygamber aleyhisselam aýtdy, sen öýüňde 3 zat bar. Bir tayak, bir ýyrtyk ýorgon, bir jamda suw bar diye. Onu şeytan dogry aýtýan görüpsiň men öýüm diye. Emma men şol 3 zatda näme hikmet bardygyny bilmedim diye Peygamber aleyhisselam. Sen şoň hikmetin maňa düşündir diye. Şol tayagy näbide jürim koydun?
yırtık yorgan nämden çürüm koydun? Bir jam sawuk suwu nämeden çürüm koydun? Şeytan aytmajak bolýar. Onna Peygamber Aleyhisselam ısrar etýär, "Ýok sen aytmaly." Bayat aytmaly düşündirmeli maňa diýär. Mecbur etýär şeytany. Şonda şeytan aytýar, ol tayağı diye iki dogan ağdı ağlalıp da vuruşacak bolsa bir-birine berýän tayağı. Birinin eline tayağı berýän, vur kellesine yatır diýip aýtýan. O doganyň kellesine vurup doganyny öldürýär. Bir iki doganyň arasyny bir-birini öldürtmeden çürüm goýapdan sen ymmatyňdan diye. Ol yırtık yorgan näme? Erti namaz adan çekilenni. Sofa aýtýar, "Es-salatu hayrun minen-nawm." Namaz uykudan hayırdır. Turun, uykudan gelin mescide dik qyğırýar. Şonu men aýtýan, yırtık yorgany kellesinden şo yırtık yerini büröýän, boyundan geçirýän, ay qyzgynjak yorganyň aşagyny henir ýatyber. Gün okuyança okuyorsun namazyny. Gün olacak bolup duran halatyny ay ýatyber wagtyň ba diýip namazyny geçirtýänni. Ol bir jam suw aýtjak dälli. Onu Peygamber Aleyhisselam ol ikisini aýtdyň, munny aýtmaly bolýan. Aýtmajak bolýar. Emma Peygamber Aleyhisselam ısrar etýär, aýtdyrýar muňa. Ol bir jam suw diýe. Sen ammatyň jany çykjak bolup ýatan halatyna gaty suwsap täpdireye. Şonu men sen ammatyň ýanyna baryp bir jam suw şoňa kökedip şu bir palany, şu bir sawjak suw. Eger sen Hudaý ýok diýsen, eger sen Peýgambere inanmasaň, Hudaý Teala'ga inkar etsen, men şu jam sawuk suw sana bereýin, iç gönünersiň. Şey diýipden ammatyň İmanını bir jam suwran satyn alýanny. Nauzu billahi ya Peygamber Aleyhisselam şonna aýtýar sahabalaryna, "Ey ashablarym, şol mel'un size ölüm halatda sizi gafil edamasyn, sizi dünýeden imansyz geçirämasyn, kelime-i şahadaty öljek bolup ýatan adamyň gulagyna aýdyň, ýanynda okuyup durun, Kur'an okuyup durun, Hudaýyň adyny tutup durun, kelime-i şahadaty şeytan eşitden wagtynda angadar gaçar adamdan fasylasyny açar, tä eşitmez ýanak ýere. Şoňa görä kelime-i şahadat aýdylýar öljek bolup duran adamyň ýanyna. Inni Hudaý Teala'nyň namazyny okuýmaýan adamga öljek bolup duran halatyna äwwelki berjek äfeti, belasy şol adam gaty suwsuz bolar. Eger derýalaryň suwuny içde suwdan ganmaz, şol halata gelir. Şol halata gelmejek bolsa bir adam cemaat namazyny okuýmaly. Eger biz namazymyzy terk etdik, öljek bolup duran halatymyzda Hudaý Teala şol halat bizi suwsatjak ki, hatda şeytan gelip bir jan suwran bizi allap, bizim imanymyzy satyp aljak. Nauzu billah. İkilenji afet, ikilenji bela namazyny okuýmaýan adamga yüşteddu aleyhi naz'u ruhihi. Hudaý Teala şol adamyň ruhi, yani jany vücudundan çykjak bolup duran halatyna angadar şol adama jan çykmaklygy muşakkat eder diýipdir. Hatta takat getirip bilmez janyň çykmaklygyny. Ýogda bir salihy musulman adamyň jan çykjak bolup duran halatyna hatta ýagdan gyl çekilýän ýanak bolup jany çykanyny bilmeň almaly Muhammed Peýgamberiň ümmaty. Emma namazyny terk etýän adam, namazyny okuýmaýan adam, Hudaý Teala öljek bolup duran halatyna ikilenji berjek äfeti, ruhy çykjak bolup duka, jany çykjak bolup duka, goýa jigeriniň içinden gara tikeni çekip alan ýanak dargadar halatdy. İman ruhu vücudundan çykjak bolup duka. Üçüncüsi öljek bolup duran halatynda Hudaý Teala'nyň berjek belasy namaz okuýmaýan adama yuhafu aleyhi min zawalil iman. Nauzu billah. İmany zaýil bolmaklygy gorkulýar diýipdir. İmansyz dünýeden geçämaklygy mümkin diýipdir. Bir adam namazyny okuýmasa
kastan Hudaý Teala'ga ibadat etmese öljek bolup duran halatynda şol adamyň kelime-i şehadet diline gelmäni, la ilaha illallah diline gelmäni, imansız dünýeden geçmeklik mümkin jemaat. Şu aýdylýan keple men dädemiň aýtýan kefde, ya men özümden çıkaryp aýtýan kefimde, belki Peygamber aleyhissalam aýdyp geçipdir. Peygamber aleyhissalam hatta kafirlaryň wagtynda emin lagap gananadyp. Peygamber aleyhissalamyň sözleri, Peygamber aleyhissalamyň hadisi, kuçeklerin şekki terdid şu aýdylýan keplerde ýok jemaat. Eger bizde namaz bolmasa şu form afetler biziň başymyzda bar. Emma bir üç afeti, üç belany namaz okuymayan adama Hudaý Teala kabryny koýjak diýipdir. Kabra barıp gömülüpde başından sawlyk gaýdyldymy? Hudaý Teala şol namazyny okuymayan adamga bir üç belany koýar diýip. Ewwelkisi yuziqu alayhi sual munkir we nekir. Gömüllüň gaýtdyň, üstüňe kum sefillik gaýtdyň. Seni gömüp baryan adamlaň ayagynyň sesini eşdir diye öli. Ýanyň sawullymy? Adamlaryň tarap ayagynyň sesini eşdir diye derrew onu munkir nekir gelip kaldyrjak. Sual etjek ondan. Men Rabbik, men dinik, men Rasuluk. Rabbin kim? Dinin näme? Peýgamberiň näme diýip ol ölen adamdan sual etjek. Arap dilinde eger sende amal salyk bolsa, eger sende namaz bolsa, sana şol eden namazyň, okuyan namazyň, eden amal salygyň özi arap dili boljak. Aýtýan kefini kamil suratda düşürip de sen oňa jogabyny berip biljek. Emma namazyň okuýmadyk bolsaň, namazyň terk eden bolsaň, sana dar ediljek sual munkir nekir diýdigi, munkir nekiriň sual etýän zadyna sen jogap berip biljek däl. Günk boljak, näme diýäni sen düşünjek däl. Näme aýtýanyny sen düşünjek däl. Näme diýäni sen biljek däl. Munkir nekire sen sualyna jogap berip bilmeseň, bir kuruz beren urar kelläňe wüjudyň pytyradyp, ýene öňkü halatyna gelip, ýamaşgadan ýene urar, wüjudyň pytyrap öňkü halaty geler, ýene urar, wüjudyň pytyrap öňkü halaty gelenne ýat jehennemiň iýsini alyp diýýärdi. Nauzu billah. İkilenci afet kabryň içinde tüşteddu aleyhi zulmatul kabr. Kabr diýilýän zatlaryň hiç bir rozene ýok. Hiç bir deşik ýok. Gafty penjarasy ýok. Üstüne gumy örtüllümi? Bir gaty bir zulmatda, gaty bir garaňkyda sen. Eger sende namaz bolmasa, namazyň okuýmadyk bolsaň, namazyň terk eden bolsaň, namazyna ähemmiýet bermedik bolsaň, azan kamat aýdylyp duka mescide gelmedik bolsaň, şonu kabryň içinde şol zulmatda ýatmaly sen. Şo zulmatda ýatmaly. Emma namazyň bar bolsa, namazyň kamil suratda okuyan bolsaň, namazyna ähemmiýetiň beren bolsaň, cemaate gelen bolsaň, mescide gelip namazyň okuyan bolsaň, kabryňa şol nur bolup bir ýagtylyk bolup durar diýip cemaat. Şol ýagtylyk bizden aýryljak eger bizde namaz bolmasa. Üçüncüsi, kabryň içinde beriljek afetiň üçüncüsi, yuziqu qabruhu hatta tunzammu izla'uhu. Şoň kabryny gaty dar ediljek. Hatta kabrda goýulanyna kabr iki tarapdan gysyp gafyrgasyny bir-birine şeýle geçirjek. Namazyny okuýmayan adamy kabrda goýulandan soňra kabryň içinde beriljek üçüncü afet, ançylan kabr şol adama dar boljak. Kabr şol adamy gysyp gafyrgalaryny şeýle şebekeyi bir-birinden geçirjek diýe cemaat. Peygamber aleyhissalam aýtýar şu kepler. Emma kıyamet gününde namaz okuýmayan adamga beriljek afetlerin, belaların evvelkisi yüşteddu aleyhi hesabuhu. Kıyamet gününde Hudaý Teala öz bendelerinden hesap kitap aljak. Şol hesap kitabı namaz okuýmadyk adama, namazyn terk eden adama, mescide gelmedik adama Hudaý Teala hiç güne irfaq, hiç güne güzeşt etmeýänne gaty tutjak, sagt tutjak diýipdir. Hiç güne güzeşt, hiç güne rahm ol adama kıyamet günü ediljek däl.
İkilenci afet yagdabu aleyhi rabbuhu. Namaz okuymadık adama kıyamet gününe Rabbi yani Hudaý şol adama gazap eder dipdir. Nauzu billah, haýsy bir adama Hudaý Teala gazap nazaryn etse, jaý cehennemdir, jaý otdur jebat. Üçüncü afet yuaqibahullah bin nar. Nauzu billah. Hudaý Teala namazyny okuýmany, namazyny terk edip gelen adama kıyamet gününe ot bilen ceza verer deyiptir. O da yakar deyiptir. Peygamber aleyhisselam aydıptır. Etani Cebrail ve Mikail aleyhisselam. Hazreti Cebrail verin, Hazreti Mikail men yanıma geldi diye Peygamber aleyhisselam. Fekale ya Muhammed inna Allaha yakra'uke esselam ve yekulu leke tarikul cemaat min ummetike la yecidu rihal cenneti ve in kana amaluhu ekteru min ehlil ardı. Hazreti Cebrail verin, Hazreti Mikail Peygamber aleyhisselamın yanına geliyor. Ya Muhammed, Hudaý Teala sana salam aytdy. Ve salamdan soň aytya, sen ümmetin içinde namazını terk etýän adam, namazyny okuýmaýan adam, mescide gelip namazyny okuýmaýan adam, ya öýde bolsa da namazyny terk etýän adam, namazyna ähemmiyet goýmaýan adam, la yecidu rihal cenneti, cennetin iýisini nagda tapmaz diýipdir. Cennetin öýde dursun, cennetin iýisini nagda tapmar diýip kim aýtýar şuny? Hazreti Cebrail veren, Hazreti Mikail Hudaý Teala tarafından peýgambere habar getirýär. Eger çendiki şonuň etýän emeli, namazdan başga etýän emeli, sadakadır, üşürdür, zekatdır, hayır hasanattır, garip yetime kömek etmekligidir. Eger çendiki namazyny okuýmany, başga etýän salihy emelleri ýeriň ýüzündäki insanlaryň hemmesiniň amaly bilen deň bolsa da, emma namazyny okuýmasa cennetin iýisini nagda tapmaz diýipdir. Nagadar bizat cemaat, nagadar namazyň ähemmiyeti we Hudaý Teala'nın ýanynda. Emma mutaassifana kıyınansak da bizim mahsusen şu Türkmen cemaatin arasında haýsy bir oba bolsun, haýsy bir şäherde bolsun, erti namazı görsek bir adan çekýänme, bir de imam kapdalynyň bir iki tane garry oňda namazdan başga işi ýok, başga da yarajak däl, şondan başga adam ýok. Han bula musulman näme? Azany eşitip ýaty. Es-salatu hayrun minen-nawm diýip sofa gygyrypdy. Namaz okudan hayrdyr diýipdi. Emma şeytan şol ýyrtyk ýorgan oň boýunyna örtdi de ýat gyzgyn ýorganyň aşagyna diýdi. Näme diýip şeytan botyp bolmaly cemaat. Şu zatlar eşitip de, şu zatlar bilip de eger bir namazymyzy terk etek cemaat şu onki afet, onki bela hem bu dünyada, hem kabrda, hem kıyamatda bizim başımızda barlığına şek terdid edip ýör ben. Peygamber aleyhisselam aýtdy: "Fe iza kana hal tarikul cemaat fema hal tarikus salat." Eger namazyny cemaat bilen okuýmany, namazyny mescitde okuýmany gelip ýan adamyň halaty şu form boljak bolsa, şu form afetler, belalar şoň başyna geljek bolsa, onu namazyny küllü terk edip ýan adamyň başyna nämeler gelir diye. Peygamber aleyhisselam aýdypdyr: "Sellimu alal yehudi we nasara we la tusellimu ala yehudi ummati." Namazyň ähemmiyeti güýçli bolansaň, Peygamber aleyhisselam aýtdy: "Salam beriň yehudi kafira, salam beriň nasrani kafira, emma men ummatymyň içiniň yehudisine, nasranisine salam bermeň." diýdi. Peygamber aleyhisselamın sahabalary teaccübe galýa, heýrana galýa. Ya Resulallah, meger sen ummatyň içiniň yehudisi barmy, nasranisi barmy? Yehudi diýilýäni, nasrani diýilýäni, bular kafir, meger sen ummatyň içinde kafir barmy diýip soraýar. Şonu Peygamber aleyhisselam aýtdy: "Qala allazina yesma'una al-azana."
اَلَّذ۪ينَ يَسْمَعُونَ الْاَذَانَ وَالْاِقَامَةَ وَلَا يَحْذَرُونَ الْجَمَاعَةَ. Men ümmetimiň içiniň Yehudisi, Nasranisi, ol bir adamlardır ki azan kamadı eşitip de mescide gelmeyediler. Azan kamadı eşitip de mescide gelmeyen adam Muhammed Peygamber'in ümmetinin içiniň Yehudisi, Nasranisi. Hatta bir kör gelip de Peygamber Aleyhisselam aytdy, ya Resulallah, iki gözümde kör, ovan bir qırağınna öyünma. Azan çekilerde men mescide gelmeklik katı muşakkat, yağınna, qıdığınna, savukta. Mana ruhsat yok mu, icazı yok mu namazım öyde okuyamaklığa deyip soranına Peygamber Aleyhisselam destap aytdy, ay onda öyde okuya namazın diye. Qafıdan çıkıp baryaka ay bir durdu diye. Sen öyün ovan qırağınna da bolsa mescitte çekilyen azanı eşitdiyan mi diye. Onu eşitdiyan ya Resulallah. Eger eşitdiyan bolsaň, mescidin sütününden öyüňe barýança bir tanafy dak, şol tanafy ýydarlada gaýt, azany eşitdiyan bolsaň mescidden galma. Azan kamady eşitip mescide gelmeseň, onu men ümmetimiň içiniň Yehudisi, Nasranisi bolarsyň. Yine Peygamber Aleyhisselam aytdy, "Es-salatu imadud-din, femen aqamaha faqad aqamat-din ve men terakaha faqad hadamat-din." Namaz dinin sütündür. Namaz dinin 4 tane payatydyr. Haýsy bir adam namazyny okuysa, dinin payatyny gaýymlady. Dinin payatyny muhkem etdi. Emma haýsy bir adam namazyny terk etdi, namazyny okuýmasa, dinin sütünne palta vurtdy. Dinin sütünni dargatdy ol adam. Aqilyan kişi Hazret Ali'den rivayet edip aytdy, Hazret Ali Peygamber Aleyhisselam aytdy diye. Şol aqilyan kişi näme diye? Men Peygamber Aleyhisselam bilen bir safara gittim diye. Musafirata gittim diye. Şonda Peygamber Aleyhisselam'dan bir 3 zat gördüm. Bir 3 zat ki insandan hariç, insanın bir başarmajak zadyny Peygamberden gördüm. Şol 3 zat bilen imanım kamillandy diye. Şol 3 zat näme? Peygamber Aleyhisselam baryan halatynda, baryan yerinde musafiratda erade en yaqdiya hajatehu. Hajat etmekli irade etdi diye. Hajat etmek diýdi. Belki dille aytsak istinja etjek bolupdyr ýolla. Rafa hajat etjek bolupdyr. Şonna ýanyki Aqila aytýa, ya Aqil. Şodron bağı görýänmi diye. Onu görýändi. Görýän bolsaň şodron bağa barda ayt. Peygamber Aleyhisselam sana salam aytdy. Rafa hajat etjek diye. İstinja etjek diye. Çöl, sehra, qabat yer yok. İstinja etmeklige. Gelsin jaýyndan goforup şol bağ, maňa perde bolup dursun, men rafa hajat etjek. Aqil barya şol bağın ýanyna. Esselamu aleykum diye. Peygamber Aleyhisselam sana salam aytdy diye, ey bağ. Peygamber Aleyhisselam rafa hajat etjek bolýar, istinja etjek bolýar. Sana jaýyndan goforup gelip de maňa perde bolsun diýip aýtdy. Yankı Aqilin kefi tamam bolup bolmaka, bağ jaýyndan goforluk gelip de Peygamber Aleyhisselam'ın üstüne perde bolup durup, Peygamber Aleyhisselam'ın iş tamam olandan sonra yine gidip önkü jaýyna bağ oturdu bart diye. Aqil men şu zady görüp iman yüreğimde karar tapdı diye. Şu evvelki gören zady. İkilenci gören zady. Ya Aqil baryan ýolumda gaty suwsadım diye. Fetalabtul ma'a felem ecidhu. Su talap ettim, su gözledim, emma su tapıp bilmedim diye. Çölle düzde. Peygamber Aleyhisselam'ın bile var ya. Fekala Aleyhissalatu vesselam. Şonna Peygamber Aleyhisselam yankı yoldaşı Aqil'e aytya. Ya Aqil, is'ad ila hadal cebel
ve akra'ahu minni es-salam ve kul lehu in kana fike ma'un fasqini. Ey aqil, bar sen şol dağa çık. Dağın defetine bar. Defetine çıkandan sonra Peygamber sana salam aytdı diýdi, ayt şol dağa. Eger senne suba bolsa, maňa su ber, men gaty susuz, meni sudan gandyr diýdi, şol dağa barda ayt diýe. Aqil gitýe, dağa barýa, dağa çykýa, dağa aytýa, Peygamber sana salam aytdy. Eger ýanyňda suba bolsa, maňa su ber, men gaty susuz diýe. Şonna dağ, şol qaradaş fesih kelam bilen kepletdi cemaat. Qaradaş kepleye näme diye? Ana mundu yawmin enzelallahu hadihil ayet. Ya eyyuhellezine amanu qu enfusakum ve ahlikum nara waquduhan nasu vel hijara. Näçewün meri Hudaý Taala şu aýany Cebrail'in tewessüti bilen Peýgambere nazil edeni bäri. Şu aýaň magnasy näme? Ey iman getiren adamlar, saklaň öz nefsiňizi. We ýene aýal bolan şoňuň nefsini otdan, cehennemiň odundan, ol odi ki içinde yanýan oduny adam bilen daşdy diye. Şu aya iğneni bäri. Men näçe güllap, ağlap, qaradaş aýtýa. Şu aya iğneni bäri. Näçe güllap, ağlap, gözümde su galmady, çeşmelemde su galmady. Menne sana berer ýanyk su ýok diýdi. Näme diýip ağlaýar şol dag? Kıyamet gününde ol cehennemi ki onun içinin odi daş bilen adamdı diýende şol cehennemde yanacak daş şu dağın daşı bolamasın ni bağlayan etdi. Adamın haline halatta olmalı cemaat. Adam ne halatta olmalı? Ağızsız dilsiz bir qaradaş ki şu aya iğneni bäri. Qu enfusakum ve ahlikum nara waquduhan nasu vel hijara. Özüňizi, nefsiňizi, ayal olan şoňuňyzy cehennemiň odundan saklaň. Ol cehennemi ki şoň içinde yanacak daş bilen insanny adamdy diýenne şol qaradağ vahşet etýä, akylsız huşsuz qaradağ vahşet etýä. Kıyamet günü şol cehennemiň içinde yanacak daş şu dağın daşy bolamasyn diýip ağlap gözümde su galmady. Çeşmelerde su galmady. Bizim halabymyz näme bolmaly cemaat? Biz ne yaparım cıdamal cemaat? Üçüncü gören adım diye Peygamber aleyhisselam menen yürüyüp berýär. Şonna bir düye. Gatı yörtük geldi diye Peygamber aleyhisselamın daşından aýlanyny, ya Resulallah, el aman diye. Ey Resulü Huda, ya Peygamber, meni necat ber, meni sakla, meni öldürecek bolýar diýdi. Bir lahza geçmäke bir adam ýydyna düşdi geldi, Arabi, Araplaň biri eline kılıçyny tyýyryp geldi diye. Böyle kon kılıçda eline Peýgambere diýdi, ya Resulallah, ber bir düýäni maňa diýdi. O da yalvar, ya el aman, ya Resulallah, meni berme şoňa, bir meni öldürecek bolýar diýdi. On Peýgamber aleyhisselam, sen bir ağızsız dilsiz heýwan bilen näme işin? Näme eden etmişi bamyň? Sen näme diýip muny öldürecek bolýaň diýip yankı adama yüzlenip aydanna, ol adam aýtýar, ya Resulallah, men şu düýäni köp pul berip aldım. Näçe derem maňa pul berip, näçe gydyl kumuş berip bir düýäni satyn aldım. Men şundan bir iş çekjek bolup, istifade etjek bolup, emme şu maňa mutyg däl. Durmaya, iş çekdirmeýär ödünden, gaçýar diýip aýtýar. Şonda Peýgamber aleyhisselam ýa-ki düýäk nazar etýär, ay heýwan, sen näme diýip eýäňe? Sen näme diýip arwabyňa mutyg bolmaýaň diye. Näme diýip ýük çekmeýäň, näme diýip myň diýenini etmeýäň diýip düýäk güzlenenne. Düýe näme diýe? Kepleýär fesih dil bilen, ya Resulallah, bir kawmda ýaşaýar.
bir kabilede yaşaya, şol kavmın, şol kabilan bir teleke etýän emeli var. Men şol teleke edilýän emellen atýan diye. Onna bu kavmın etýän teleke emeli näme diýip aýtdy diye Peygamber Aleyhisselam. Şonu düýe kepledi aýtdy. Ya Resulallah, şu bir kavmda yaşaya, şu kavm her wagt yatsı namazyň wagty gelenne günlük işläp gece ýadap da yatsı namazlaryny okuyman ýatýarlar. Yatsı namazlaryny okuyman ýatýarlar. Men Hudaý Taalanyň gazabyndan wahşet etýäryn, gorkýaryn. Şuna gece ýatyka Hudaý Taala yatsı namazlaryny okuyman ýatdy şular. Bulara bir äfet indireýin, bulara bir gazap indireýin diýipdir. Äfetin gazabyny indirse şularyň günätine men yanjak ya Resulallah. Men şondan çirip gatýan etdi. Sen şu adamdan tähhüd al, şu adamın boynuna dak, şu adama aýt, eger yatsı namazyny okuyup ýatjak bolsa, men muty bolayyn, men şoňa duroýyn, şoň näme işi bolsa işinde çekeýin diýdi. Şonu Peygamber Aleyhisselam aýtdy diýär şol adama, sen bir etýän amalyň gaty teleke, gaty kabih, bir heýwanla bolsa düşünýä, sen näme diýip düşünmeýän, sen näme diýip yatsı namazyny okuyman ýatýan. Eger namazyny okuyjak bolsaň, namazyny okuyup ýatjak bolsaň, bir heýwana saňa mutyr. Bolýa ya Resulallah, namazımı okuyoyun. Sonra heyvan ýerine düştü gitti diye. Şu üç zady men Peygamber Aleyhisselam bilen bile ýörüp barýakam, Peygamber Aleyhisselamdan gördüm. Şu üç zat bilen iman ýüregimde garar tapdy. Agylýan kişi şunu aýtdy. Yine bir hikayet Hazreti İsa'dan. Hazreti İsa aýtdy, İsa Peygamber. Bir gün safara var yardım diye. Safara barýan halatımda bir kavma sataşdym diye. Bu kavm bir bağı bakçaň içinde, bir gawy bir muraffeh, bir arasda yerde yaşap ýören kavm bir yerde şu bağlaryň içinde tegelenip oturupdyrlar. Bir giň syfrany ýadypdyrlar. Nadynygymat syfranyň ýüzüne ýadygyly, nadynygymat dökügili. Adamların yüzüne nazar ettim. Şeýle bir nurana adamla. Zenanaların yüzüne nazar ettim. Şeýle bir nurana, hoş cemal awadan zenanalar, gyýzlary bar. Täçjübe galdym, heýrana galdym. Hudaý Taalanyň rahmeti, Hudaý Taalanyň bir nazary siňen adamlar şular diýipde, şolaryň gazalaryndan gazalanyp soň ejaz alyp bulardan gittim diye. Näçe müddetden soňra ýene şol adamlary küýsep şolaň üstünden aýtdym. Ýene şolaň arasynda bir oturup da, şola bilen bir söhbetleş bolup da, şolaň çaýyndan naharyndan iýipde, şol bir jamally adamlary, nurana adamlary, ýamaşga adam bir görüp salam aleyk edip, bir lahza şola bilen oturşaýyn diýip gelsem, ölen ölüpdir. Ölmedik ölenden gawdal. Ol jamally denanalar, ol nurana adamlaryň ýüzi kakbat ýanak bolup da, owalary kullen ýykylyp dargap, bağları, bakçaları guryp, keşawerji mahsullary guryp, şeýle bir äfet zede bolupdyr diýip. Hazret İsa ya Rab diýip Hudaýa nazar etdi. Hudaýa, bular aýa namazyny terk etdimi? Bular seni unutdymy? Sana bendegi etmekli unutdymy? Seni ýadyndan çykardym diýip Hudaýa nazar etdi. Şonda Hudaý Taala Hazret İsa aýtdy, ya İsa, bular meni ýadymdan çykarana. Bular namazyny terk edene, bular ibadatyny goýana, bular öňkü etýän emeli bilen gezip ýörle. Emme bulara ýetişdiren zarar şu. Bir gün şularyň üstünden bir namazyny okuýman gezip ýören tarik salat, bir gezip ýören bidewlet, bir Hudaý ýadyndan çykaran namazyny okuýmayan gezip ýören bir betbahtyň biri bulan üstünden geçdi. Şulaň bagyna, bakçasyna, owazyna, ziraatına, mahsuluna ak gelýän çeşmeň başyna oturup elin ýüzüni ýuwdy. Şoň elin ýüzüniň ýuwan ýuwunnysy şolaň suwuna garşyp gidip de baglaryna, bakçalaryna, owalaryna baryp kul bereketi gaçyrdy diye. Bular ibadatyny ýatdan çykarak diye. Şol tarik salat, şol namazyny okuýman ýören betbahtyň ýüzüniň ýuwunnysy bulardan bereketi götürdi diye. Sebep bolan zat bulara şo diýdi.
Ne formulya cemaat eger biz namazımızı okuymasak ya bizim ehlimizde ayal oluşumuzun arasında namazın okuymani, namazına ehemmiyet vermeni gelip bir adam bolmasa ne yapalım bizim üstümüze Hudaý Taala rahmet inmeli. Hudaý Taala'nın bereketi inmeli. Bereket deydi Hudaý Taala'nın rahmeti. Hudaý Taala'nın rahmeti Hudaý Taala'nın söyleyen adamların üstüne gelir. Emme bir adamda namaz bolmasa Hudaý Taala'nın en aňyrda düşman görýän adam şol. Şoň üstüne ne yaparım bereket, ne yaparım rahmet gelmeli. Ne yaparım Hudaý Taala şol adama nazar etmeli cemaat. Bir gün bir ýaş oglan niýe? Bir ýaş oglan Peygamber aleyhisselam bilen üýşüp otuy kalla bir ýaş oglan ağlap geldi diýe Peygamber aleyhisselamyň ýanyna. Bu oglan gaty ağlaýar. On Peygamber aleyhisselamyň ýüregi awyp hayfy gelip rahmet edip ýanky oglana ýaş appa. Ey ýaş oglan, näme zatlaňa sebep bolýar ağlaýan? Näme müşkiliň ma? Näme gaýgyň ma? Näme gamyň ma? Sen näme diýip ağlaýan diýip aýdanna? Ýanky ýaş oglan aýtdy: "Ya Resulallah, men dädem öldü. Şol dädemi ýuwup kefillemene adam yok dik. Kefillep de şonu gömmene adam yok. Ya Resulallah dädem ölüp ýatydy diýdi. Şonda Peygamber aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir beren Hazreti Omar'a aýtdy: "Barın şoň dädesini ýuwun kefillen ondan sonra maňa habar edin, men jinazadan okuýaýyn, gömüň şonu." Hazreti Ebu Bekir beren Hazreti Omar ýanky oglanyň ýygyna düşýär gitdi. Barýalla oglana aýtýaly dädeň nirde? Onu şol togda ýaty. Bular baryp ýuwjak bolup da üstünden perdäni galdyrýarlar. Gördi perdäň aşagyna bir gara doňuz ýaty diýe. Müň dädetiniň şekli mesk bolupdyr. Adam suratyndan aýrylyp bir gara doňuz bolupdyr diýe. Bular täçjübe galýar, heýrana galýar, dolunýarly gelýärler. Ya Resulallah, müňa dädem diýip durany bir gara doňuz diýe. Şonda Peygamber aleyhisselam oturan jaýyndan gally, doga etdi, öýde hareket etdi. Ýanky meýtiň ýanyna geldi. Geldi Peygamber aleyhisselam perdäni galdyrdy, ýanky adam, öňkü adam suratyny gelipdir diýe. Doňuz suratdan aýrylyp, adam suraty gelipdir Peygamber aleyhisselam dogat bilen. Şonda Peygamber aleyhisselam ýuwun köfülläň diýe. Ýuwýarla köfülleýärle. Jinaza okulyp kabryň eňeregine getirip üstündäki zatlary aýyryp da kabrda goýjak bolanlaryna ýüzüni açyk görseler ýene öňkü gara doňuz bolupdyr diýen adam. Gömüljek bolup duran halatynda. Şonda Peygamber aleyhisselam ýanky oglana ýüzlenip aýtdy: "Ýaş appa, ey ýaş oglan niýe? Sen dädeň näme amel etýärdi? Dädeň näme etýänmädi? Näme etmiş wadi? Näme teleke işler etýärdi?" Onu ýanky oglan aýtdy: "Dädem aňyrda bir gawa adamdy. Aňyrda bir dogry adamdy. Emma dädemiň birje etýän ameli, teleke ameli şu. Dädem şu wagt eçelli bir eňilip namaz okuyan adam däl." Şu wagt eçelli namazyna ähmiýet goýýan adam däl. Adam kamady eşitip duka öýde işi beren gelip ýören adam diýdi. Şonda Peygamber aleyhisselam: "Ey meniň ashablarym, kulak asyn. Haýtdy bir adam men ümmetimden namazyny okuýmasa, namazyna ähmiýet bermese, şu dünýede şu porum bir gara doňuz bolup biýabry bolupdy. Kıyamet gün kabrynden galanna da şu porum gara doňuz bolup kabrynden galjak" diýdi. Bir peýgamberiň eden dugasy bilen mesk bolamadak jemaat kulak asyn. Geçen peýgamberlerin ümmeti eger bir halaf etýän bolsa, eger bir günah etýän bolsa, eger bir teleki iş etýän bolsa, oň suraty ewet bolýarmyşdyk. Adam şeklinden aýrylyp, ite meňdeş, doňuza meňdeş, möjege meňdeş, maýmuna meňdeş, her bir heýwana meňdeş bolýarmyşdyk. Emma Muhammed peýgamber Hudaý Taala aýtdy: "Ya Rab,
şu dünyada men ümmetim biabra yetme, o dünya koy diye. Biz ölümüzden sonra kabirden kalamızda ne halatta bolup kalacağımız belli de. Bizim domuz suratında, it suratında, maymun suratında, näme suratında bolup kalacağımız belli de. Cemaat, bizim etken emelimiz eger teleke olsa. Eger biz tarik salat bulagasak, namazımı okuymayan olsak, namaz terk etken olsak, mescide gelmeyen olsak, onu kıyamet gününde kabirden biz kalamızda ne yaparım suratta, ne yaparım şekilde olup kalacağımız da belli de cemaat. Şonna aytya, ey cemaat, ey menin ümmetim diye Peygamber aleyhisselam, nazar edin diye, haytti bir adam namazını okuymasa namazını terk etse, şu form biabrayçılık bir dünyada görüye, kıyamet günün kabrinden kalanına da şu form karadığınız olup kalacak diye. Nauzu billah. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın vaktinde, Ebu Bekir Sıddık'ın halife vaktinde bir adam öldü diye. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın vaktinde bir adam öldü diye. Şuna namaz okuyacak boldular diye. Cenaze namaz okuyacak boldular diye. Meyti getirip de adamların evine koyuyorlarına cenaze okulacak bolup kefen kıymıllat diye. Meyit kıymıllat durun cayını diye. Namaz okuyacak bolup duran adamlar mına can girip deyip derrev açtılar mı üstün diye. Görseler bir olokan yılan yanka adamın daşına çoloşup kanını içip durun. Etini yiyip durun yanka adamın. Tayagal ha tayagal, pilal ha pilal, kaldırdılar tayağı, kaldırdılar pili, yankı yılanı vuracak bolup, öldürecek bolup. Yılan kepledi, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah deyip yılan kelime-i şehadet aytti diye. Lime taktuluneni ve leyse li zenbun ve la hata'un diye. Siz ne deyip beni öldürecek bolyanız, menne günah yok, menne hata yok diye yankı yılan. فإن الله تعالى أمرني أن أعذبه إلى يوم القيامة. خدای تعالی bana emretti. Ta kıyamete çelli şun kanını içip şun etini yemekliği bana Hudaý Teala emretti diye. Siz näme deyip meni öldürecek bolýaňyz? Men Hudaýyň ma'muri, Hudaý Teala bana emretti. Men Hudaý Teala'nın emrini bitirýän etdi. O bana aýtdy ýanka adamlar diye, "Ma hatayahu." Bu adamın näme eden hatasy var? Näme teleke iş etti bu adam diye. Şonna yılan aýtdy diye, "Selâse hataya." 3 hatası var şu adamın diye. El-ula, evvelki hatası, "İza semi'al ezâne la yec'al cemaat." İza semi'al ezâne la yec'ul cemaat. Her vakti azanı eşitse cemaate gelmeyedi. Azan kâmet aydılıp duka namaz veren işi yoktu. Evvel hatası şu diye. İkilenci hatası, la yahrucu zekate min malihi. Ekeninden, oranından, malından, mülkünden, koyunundan, sığırından zekatını vermeyedi. Üçüncüsü, la yesma'u kavlel ulemâi. Ulemalar, alimler gelip gurrun berenne, gurrun kulak atıp, mından kulak eşse, mından çıkıp gitiyadi. Ulemalan gurrununa ehemmiyet koymayatdi. Mın hatası şu diye, manna Hudaý Teala ma'mur etdi, şu pormuşun kanını içmeklige, şu pormuşun etini dökmeklige diye. Cemaat, namazı cemaat bilen okuymaklıkta, ya namazın öğüdünü okuymaklıkta, şu pormur fadilatlar, ya kıyamet gününde, şu pormur berilecek azaplar bar olsa, vaktimiz biderek geçirmeyliyin. Kıyamet günü şu mescidin öğüdü şayettir. Hazreti Nuh'un ammati, Hazreti Nuh'a iman getiren adamlar, Hazreti Nuh'un keştiğine binip de suya qark bolmaklıktan necat taptılar. Yerin yüzünün Nuh peygamberin vaktinde su alanına. Necat tapacak adam şu mescidi tanıysın.
Şu mescide gelen adam, mescitte namazını okuyan adam, kıyamet gününe, mahşer gününe, şu mescid bir merkep bolup da kapsa açılıp duracak, şuna gelip namaz okuyan adamlar şu mescide girip bilecek. Mescidin kapsını tanıymadık bolsa, mescide gelip namazını okuymadık bolsa, kapı hut yapılacak, men seni tanıymak, men seni ağol görmedim o dünyada diyecek diye. Eger şu taada mescidi tanıyan olsak, mescide gelen olsak, onunla mescid bir de kıyamet gününe mahşer onun kucağına açacak, gelmin batımrak, sırattan geçireyin seni diyecek. 7 guruh adam kabırda gömülenden sonra adamı kabırda gömüllerine yüzün kıvlak baktırıyalı cemaat. 7 guruh adamın yüzün kıvlak baktırıp koyulsa da adamlar gömüp de yanından savulundan sonra kıvladan yüzü tersine aylanır diyen kağıt. Evvel kisi akilur riba diye. Hayti bir adam nuzul yiyem olsa, sütkhor olsa, riba yiyem olsa, kabırda gömülüp de yanından savullu mu yüzü kıvladan tersine aylanır diye. Sütkhorlan günü vayha. Nuzul yiyen, sütkhor yiyen adam olsa havarda olsun. Kabırda gömülenden sonra yüzü tersine aylanacak. Na'udhu billah, hayti bir adamın kabırda yüzü tersine aylansa kıvladan cai cehennemdir diye. İkilenci guruh mudminul hamr diye. Mudminul hamr dediği hemişe arak içen dediği. Mutaassifane kıyınansak da hatta bizim şumat yaş zinanalarımızın arasında da rusuk ediptir arak içmek değil yandan. Doğru sizin aranızda yoktur. Emme şehirlerde, olukarrak ovalarda hatta zinanalan kıyılarında arak içip kelledin kızdırıp da kelledin yalançlap raksu paya kubi edip bir anı kendine. Biz Türkmenler şu forum bir ağıttır. Biz Türkmenlerde şu forum bir nahancar ferhenkler, şu forum bir biganılan yolları, şu forum bir kafirlan tutyan setler zatlar bizim aramızda. Envaksam mekruh hileler bilen, envaksam yollar bilen bizim aramızda, bizim camiamızda cay tapıptır. İnni şol bizim zinanalar bizi, bizim yaş oğullarımızı arak içmeklik bilen yoldan çıkarıp ya cemaat. Hemişe bir adam arak içti. Hale denana olsun hale erkek. Kabırda gömülenden sonra yüzü kıvlak baktırılıp koyulsa da kıvladan yüzü tersine aylanır diye. Üçüncü guruh muhtekir diye. Muhtekir dediği bay adam, pullu adam, sirgötken adam, kahti düşen vaktinde adamlar yiyecek işçeğinin kemelen vaktinde başka şehristalardan yağdır, tuğdur, çaydır, unur adamlar yiyecek içecek azukatı geliyake masjinin evinden çıkıp da masjinin şu duruşuna satın alıp ammarını koyup da üstün batırıp koyup her açan adamlar feşara düşönde 100 tümene alam olsam 500 tümene satarını deyip de ihtikar edip koyan adamlar bunlar da ölünden sonra yüzü kıvlak baktırılsa da kıvladan yüzü tersine aylanır deyip. Dördüncü grup nevheger diye. Nevheger dediği musibatlarda, ayetlarda hale zinana olsun, hale erkek olsun, merekan arasında, zinanalan arasında kurtağına vurup da şığırlara aydıp, dastalara aydıp, koşkulara aydıp, musibatta oturuyallara ağlatyan zinana ya erkek. Bunlar da ölünden sonra kabırda gömülenine yüzü kıvladan tersine aylanır deyiptir. Beşinci grup şehadet-i zur, yalandan şahit bolyan adamlar. Bir adam iki davagarın arasında ya dava bolmasın bir şahit bolmaklık zat bolsa, şonda yalandan şahit bolsa, ya puzulluk edip de on doğrulan işini pozsa, toy edecek bolsa, kudu bolan bolsa, puzulluk edip yalandan şahitlik berip de şol toy edecek adamın kudusunun arasını pozyan adam olsa, kudan arasını hayri işin arasını pozan adam olsa, ya palanın doğru deyip yalandan şahitlik beren adam olsa, ölünden sonra yüzünü kıvlak edip gömülse de kıvladan yüzü tersine aylanır diye. Buna şehadet-i zur diye. Beşincisi bâiğur rical diye. Erkek adamlar satyan, erkek adamlar bendedip
hur adamları, azad adamları bende fatyalar ya bir rivayette İngilistan'da ba, kafir devlette ba, bizim aramızda yok. Hatta meclisi tesvip etti. Erkeği cüvütleyen millet ba, şolar da kabırda yüzü kıvlak baktırılıp koyulsa da yüzü terden aylanır deyiptir. Altılancı grup adan kamadı eşitip mescide gelmeyen cemaat şu bizim aramızda ba. Adan kamadı eşitip de mescide gelmeyen adam, adan kamadı eşitip de cemaate gelip namaz okuymayan adam ölenden sonra kabırda gömülenine yüzün kıvlak edip koyulsa da kıvladan yüzü tersine aylanar diye. Nauzubillah. Şu cemaat bizim aramızdayken inne arada da bir gelya tarafı da mescitte olupdu. Aradan ahir kuvununne ahuncan tanrı yalkadın. Mescid hoş deyip emmeti gider. Gelecek arada geçerli mescitte adam yoktur. Ne mi deyip beyle olmalı? Bizim musulmançılığımız şühet demek. Biz şu forum olup yaşamalı mı? Bizim din o mezhebimiz şu mu? Bizim aro namus, şeref o izzatımız şu mu? Eğer bizde din olmasa, bizde mezhebimiz olmasa, Peygamberin yolu olmasa, Peygamberin sünneti olmasa, şu aydınlayan zatların hemmeti Peygamberin sünneti, onunla bizde aro namus, şeref o izzat hiç tat olmaz. Ne deyip tofa maşgul olup duruyoruz? Ne deyip ucak pezirayık maşgul olup duruyoruz? Der suretike adan kamat aydılıptı. Hatta şehir yurtlarda adan kamat aydılıptı. Mescitte adan çekilipti. Mescidin düğününe ekerduğun vurup, cazar vurup da uca tutup ya pezirayı tuttu. Uca tutup duran, pezirayı tutup duran ne halatta? Ol erus olacak gıyr, yalanaç, kellede dağıt yok. Daracık, yuqacık, tur deyip bir dadı geyiptir. Kamilen şergin halafına, kamilen peygamberin halafına, kamilen bizim anırdan gelen deyip desturlarımızın halafına, Kur'an'ın halafına, orta çıkıp rakso payı kubiyet diye. Ekerdun oraya, burtavar erkek, burtavar namehrem, geliyor bizim kıyılarımızın arasında, gelillerimizin arasında, zinanalarımızın arasında, desbigirden olup da, üstüne bir 100 pul seçen olup da, raksu payı kubiyet yerler. Emme, kulak as cemaat, şol kıyıdın değadeti, şol kıyıdın doğunu, şol kıyıdın kavmi, şol kıyıdın mehremi, o taada durup el çarpıp, berekellah kıyıdım diye atadı, berekellah kıyıdım diye yenedi, gelip üstünden pul seçen oluyor. Ya halkın üstünden seçen 100 pulunu göz qaraltıya, hani şun ağrı, hani şun namusi, hani şun şerefi, aya bizim dinimiz şu forum mu? Aya bizim mezhebimiz şu forum mu? Aya peygamberin giden sünneti şu forum mu? Aya evliyalan, sahabalan, geçen ulemalan, Bukhara'dan gelen ulemalan tutuk koyun yolu, bir de düdük giden yolu, ama adamın mezhebi şu forum mu? Yok, katan bu forum değil, bir kafirlerin yolu. Bir imansızların yolu cemaat. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Hayti bir adam bir kavmga tabi olsa kıyamet günü şol kavmdan olup kalar deyiptir. Eğer biz yalanaç bolýan bolsak, egin baş yok bolýan bolsa, avrat yerimizi koyuk edip de kafirlerin yolunu tutup da kıyamet gün kalamızda da şol kafirler, şol guruhlar, şolar yanak olup kalacağımıza şek bu terdit yok cemaat. Şunu biz aytýas, biz eşitdirýäs. Kıyamet gününde kafirleri ya musulmanlardan iman getirip de günah kebire encam verip de Kur'an'ın haram diyen zadını haram bilmeyeni, halal diyen zadını halal bilmeyeni, şu forum namehremler uyuşurup de kıyıdının şu forum olup durduğuna ehemmiyet koymani, zenanasının da bazılarda, köçelerde, hıyavallarda, daracık, yuqacık koynekler veren, avrat yerini koyukta gezmekliğine ehemmiyet koymani, gezip yan adamlara, Peygamber aleyhisselam arşa çıkan vaktinde cehennemi de görüptür, cenneti de görüptür, cehennemin taplığı, cennetin taplığı, cennetin taplağının birisi diye el cennetu haramun alet deyyus, cennet deyyusa haramdır diye taplağı vurulur. Peygamber Aleyhisselam'dan sonra ya Allah, ya Resulallah,
sen bir deyyusyanın kim bolýar diýip aýdanna. Şonda Peýgamber aleyhissalam aýtdy: "Ey meniň ashablarym, ey meniň sahabalarym, kulak atın, düşünün. Haýty bir adam dine anatyna eýe bolmasa, haýty bir adam gyýdyna eýe bolmasa, haýty bir adam geline eýe bolmasa, şolar awrat ýerini kökedip, namahremleri bilen garşyp, toýlarda, rakso paýa kuby etýän bolsa, hyýaballarda, köçelerde gezýän bolsa, kafirlaň giýje geyip ýatýan ýegin başyny bizim kıyılamız, gelinlerimiz günnüz geyip köçelerde, bağlarlarda gezýän bolsa, şolaryň hemmesi deýusdur diýipdir. Şoňa razy bolup da ýewne geçmeýän adam, eneden atadan dogondan, olar da deýusdur, el cennetu haramun alat deýus Peýgamber aýdypdyr. Cennet de deýusa haramdır diýipdir. Şu porum uja, şu porum peziraýdy biziň aramyzda kän jemaat. Ya teň dogonun, ya men dogonum. Sizin gyýdyňyz diýdigim däl, bu ýanyp duran bir äfet, ýanyp duran bir ot, hatda menberlerde mikrofonlaryň tedinne ýymyrgyn dupda haram we halalyň gurrun berip duran ahunyň da gyýdyna gelinne ba. Şol ahunyň da gyýdy gelindi darasy guqaçyk geyip ýa bazarlarda, köçelerde. Bu bir äfet, bir o dike muktisde biziň hemmämiziň gözüň köredip baripdir. Şu zatlaryň ewine geçjek bolaýlyň, şu zatlaryň ewine geçmeden soňra ýanky aýdanym şu mescidi ýatdan çykarmaň jemaat, şu mescid kıyamet günü biziň gafymyzdyr. Kıyamet gününde kafirleri cehenneme oklanırlar. Ya musulmanlar eke iman getirip de haramı haram bilmeni, halalı halal bilmeni, Peygamber aleyhisselamın sünneti, Peygamber aleyhisselamın yoluna gitmeyenine kafirler yanak olup, kafirlerin yoluna muvafık olup giden adamları böyle edip, guruh edip cehennemeden ılacak çığırdıp. Sonra cehennemin memurlar aydar diye kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad jaa ana nadhirun fakazzabna ve qulna ma nazzalallahu min shay in antum illa fi dalalin kebir diye Tebarek surasında. Kafirleri böyle edip de çığırdıp cehennemeden alanna. Şonda cehennemin nigahbalar aydar ey bedbahtla ey Hudaý guralla ayatida Peygamber gelmedimi? Ayatida araňyzda ewliýalar ýokdumy? Sahabalar ýokdumy? Peýgamberiň ýoluny ýördüp duran, Peýgamberiň ýerini wöret bolup duran ulamalar ýokdumy? Aya cehennem bardyr, cennet bardyr diýip size düşündiren ýokdumy? Siz näme diýip cehenneme ýanýaňyz diýip aýdallarına qalu bela. Hawa aýtdylar. Fekezzebna ve kulna ma nazzalallahu min şey. Emma biz olar yalan aýtýa. Ahun özi gyzypdy. Ahun nämäni biler? Özünden çykarp aýdypdy. Şey diýip biz oňa ananmadyk. Peýgambere ananmadyk. Ulamalaryň aýtýany ananmadyk. Allah Taala'dan Kur'an nazil bolan däldir. Özleri dogurlap bir zat aýtýa diýip biz olara şey diýip aýtdyk. Cehennemin gehbarına şey diýer diýipler. Şonna in antum illa fi dalalin kebir diýer. Onna sizin özüňiz aňyrda bir gumrah, aňyrda bir betbaht, aňyrda bir adarmyşdyňyz. Peýgamber gelen bolsa, ulamalar aýdan bolsa, dogry ýola köýkeden bolsa, cehennem bardyr, cennet bardyr diýip de size aýdan bolsa, ýene siz halafkar bolup da günahkar bolup cehennemde ýanýaňyz, onna sizin hakyňyz ýanyň diýip aýdar diýe. Nauzu billah. Biz şol guruhdan bolmajak bolýan jemaat. Gayrat edeýin. Hudaý Taala hemmämize tawfik bersin. Tutýan aradalarymyz, berýän sadakatlarymyz, hasanatlarymyz, edilýän hatymlarymyz, okulýan tarahylarymyz hemmeti Allah dergahyna kabul bolsun. Wassalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh. Amin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.